بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رضينا بالله تبارك وتعالى ربا وبالإسلام الحنيف دينا وبسيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا وبالقرآن الكريم حكما وإماما وبالكعبة الشريفة قبلة وبالمؤمنين إخوانا. مهربان Huday Tebareke ve Teala hemmemizin ediyen taat ve ibadetlerimizi ahiretimiz avat bolsun deyip çeken zahmetleriniz, ediyen hayır dualarınız, tahammül ediyen kıyınçılıklarınız ve başka näme hayrat ve ihsanat edilýän bolsa Allah Taala lütfu keremi bile kabul edip belki hemmemizin iki dünyası avat bolsun inşallah. Hazreti Mahtum Velişan aydiya mahların täci sen, gözler çırağı, göğünde melek, yerde beşer geregi, zeminin rafi'i, göğünün diregi, levhul mahfuzda hem semada belli. Eğer bir zat yalfıllayan bolsa, yıldırıyan bolsa, Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam da munirlan biri, nur berýän zatlan biri, baran ýeri ýaktı bolýa, baran ýeri avatlyk bolýa, aýdan zady ýörýän ýerde de şu nuraniyet bolýa. Her kim Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek zahirine mengzese de nur bolýa, nuraniyet kesbedýä. Agzyny könse, aýdýan zatlaryny keplese, ýaşaýan formunda ýaşasa, ol adamda asaýeşde ýaşaýar musulmanlar. Bir jelesede bir mikdarak ýene de Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın dünýä gelmekligine metlepler bolansaň, bilmeli ýagdaýlarymyz bolansaň, bir mikdar şaýat agyrrak bolsun meseleler. Aýdylja görüňler. İnşallah Taala geljek hefteden meýlek Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek dünýä gelmek muqaddemeleri. Yani ondan berde bizim bilmeli ýagdaýlarymyzdan bir siri noktalar var musulmanlar. İnki hoşbaxtterin mahluk şoň zennegi inamasy. İnki erzişmentterin insanyň bolan ýagdaýy. Adamlar şu ummetin ulukhan bir bolýan ýagdaýlarynyň nesebi iftihar edýän millet biz. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın wagtyndan täşimade çelli neseplere iftihar edilýär. Falanyň ogly, falanyň dogany, falanyň çagasy, falanyň ballasy, falanyň gudasy iftihar edilýär musulmanlar. Şu asrda Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam haýsy öýden, haýsy ajdatdan, haýsy insanlardan dünýäge gelipdir. Ey musulmanlar, bir ewliýalar geçipdir taryhda, kıyamatyny gaýgydyp, kıyamatynyň çyryp aglap, secdede yatan ýagdaýlarynda meselem 15 daýgadyr, ýarym saatdyr secdede ýatardy diýe. Secdeden turup gidenden soňra bir bedere suw guýlan ýaltdy diýe. Öz günäsinden çyry, musulmanlaryň ýagdaýyndan çyry aglap ey musulmanlar. Bir insanlar geçipdir taryhda, aglap milletin zindigisini gaýgydyp, ve Huday Taala'nın razılygyna ýetjek bolup, öz kutahylaryny şoňa narahat bolup aglap, gözleri köl bolardy. Ýene de bir zat bolup, tebipler, ökde tebiplerin asaryny ýene de göz açylýar, ýene de aglap gözüni körediýär. Ýene de göz bolýar. Hatda
bir ewliýalaryň birine bir wagt gözü kör bolandan soňra tebibi eltellerini tebip diýipdir, "Muň gözüne emesseň bolýar" diýipdir, bir dermany bar. Emma beşerti ki ağlamasın diýipdir. Şonda ewliýa näme jogap berdi diýe. Bir gözü ki Hudaý üçin ýaş dökmejek bolsa bolmadyga diýdi diýe musulmanlar. Şu çağa, şu musulman, şu dogry adamy dünýäge getiren zenana näjire zenana bolmaly? Şonu dünýäge getiren ata näjire ata bolmaly? Indi bizim gurrugymyz Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň dünýäge getirjek bolup en atasy mübarek ajdatlary. Şolan gurrug näjire bolmaly? Şu barada şigice bir özümize wazife berlik. Bir mugada tarih mutalaýa etseňiz kan digerguniler bolupdyr, kan herjüm ersler bolupdyr. Tarih mutalaýa edip Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň mübarek nesebin durja netije etmek kyn. Yani hıyanet etmeni Hudaý Taala tamşyryp Hudaý Taalaň bildiren almandan ve hak zat bolan musulman dogalla size Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň neseplerinden bir gurrun ağlajak bolýar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam bir insan idi ki hawa dine girjek bolsaň amentu billahi ve melaikatihi ve kutubihi ve rusuli. Ha Peygamberi ananam la ilahe illallah diýende bayat Muhammed Resulullah diýmeli Aleyhissalatu vesselam. Hawa dünýeden geçjek bolanda bayat şo Peygamberiň peýgamberligini ananmalmyş. Ha, gabrda kellan gaýra edip ýüzüň gıbla edellerini Peýgamberin kim diýenni şonda rahat ýatjak bolsaň jennetden bir gafa syljak bolsa Peýgamberim Muhammed Aleyhissalatu vesselam diýmeli. Hawa kıyamatda da şo Peýgamber bize şefaat etjek, tamam, ýok musulmanlar. Zabanan şu Peygamber tanıyakamda ağzında zikir etmeklik bilen Hudaý Taalaň razylygyna ýetip bolmaýar. Fakat dilin arasında dil bilen aýdylmaly Peýgamberde biziň Peýgamberimiz Aleyhissalatu vesselam. Dünya gelmäkä arzu edip geçip bagyrlar ýanyp geçen ewliýalar bolupdyr, geçen ummatlardan. Şu Peýgambere ummet bolmasak da hatda aly görsek. Dünya gelen ne de şeýle, dünýeden geçenden soňra da siziň oturşuňyzda musulmanlar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ı tanımak gerek, mehabbet etmek gerek ey musulman dogalla. Näzire şoň basan ýerine basmak bize wazife. Kur'an-ı Kerim'de Hudaý Taala aýtýan Sure-i Mübareke-i Tawbada mugaddeme bilen alan näme aýdyljak bolýar. Sure-i Mübareke-i Tawbada Hudaý Taala aýtýan Euzu billahi mineşşeytanirracim. Kul ya Resulullah öz ummatyňa sahabalaryňy eşitdir. İn kana abaukum. Kul in kana abaukum. Ya Resulullah aýt öz sahabalaryňa we senden soňra geljek ummetlere. Şu hyzy ýok Hudaý Taalaň. Kul in kana abaukum. Eger siziň atalaryňyz bolsa we abnaukum oglallaryňyz bolsa ve azwajukum zenanalaryňyz bolsa ve aşiratukum qarnaşlaryňyz bolsa ve amwalun iqtaraftumuha zahmet çekip kazanan mallaryňyz bolsa ve ticaretun tahşawna kasadaha kasat bolmaklygyndan gorkup duran tijaretyňyz bolsa ve masakinu tarzawnaha hoş bolup içinde ýaşap beren şik öýüňiz bolsa näme bolsa şolaň hemmesi ahabba ileykum minallahi ve rasulihi ve cihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'tiyallahu bi amri. Hudaý Taaladan kan şonu gawwerseňiz, Hudaýyň peýgamberinden şonu kan gawwerseňiz we Hudaý ýoluna harj etmeli bolsa, geçmeli bolsa, şondan artyk maç görseňiz fatarabbasu dünýede bolmasa da gabrda bolmasa kıyamatda azaby gözleşden ýaşaň diýe Hudaý Taala. Hudaý Taala bilen maşin, Peýgamberiň sünneti bilen maşin. Hudaý Taala näme diýdi? Atalaryňyz diýdi. Özüňden öňen oglanjyklaňyz. Zindigi edip janyňyzdan, malyňyzdan maýa goýup, şonu güldürjek bolup, razy etjek bolup berenden analaryňyz. Toýuňyz toýlap, ýasaňyz ýaslap, ýaşylyk barny edip duran garnaşlaňyz. Zindigiňiz aýlap duran tükanyňyz. İftihar edip, kelläňiz galdyryp içinde ýaşap beren öýüňiz Hudaý Taaladan erzeşiken bolsa, ýani Hudaýyň buyrugyn ýykjak emma jaýly boljak.
Hudaý Taala narda etjek Peygamberin ruhuny hoş etjek däl, narahat bolsun, goý nahoş bolsun, emma oglun güldürjek. Bir derek toylar bilen, ýa-da anaň bilen hoş geçirjek. Peygamber näme bolsa şo bolsun diýseňiz, onda fatarak basu, onda siziň imanyňyzdan tekşekde, onda azaba girersiňiz diýip Hudaý Taala şeý diýýär musulmanlar. Bize Peygamberin mehabbeti farz. Peygamber agzymyzda agzap durmaklyk farz. Emma şoň basan ýerinde de basmak bize farz ey musulman dogaldy. Bir wagt Arap ýurtlarda bir gurrun molly diýýär musulmanlar. Bir film mejertirle kafirler, şonda sahabalar maskara edilýän molmol. Geçen zamanda ýaňrak geçen molmol özü. Hazreti Ebu Hureyre ýalak, Hazreti Amr ibn al-As ýalak, Hazreti Halid ibn Walid ýalak radiyallahu ta'ala anhum ecmaîn. Şu beýik ewliýalar şu filmde, Mubtezel filmde maskara edilýän molmol. Ohum sahabalaryň wafasy barada, zähmetleri barada, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın ýanyna divar ýalak sefer bolup, zindigiň manasy ýok Peygamber aglap duha, oglanyň manasy ýok Peygamber aglap duha. Peygamberiň ýüzünden narahaty aýrylmasa zindigiň mefhum bolmadyk beýik poşty barlar. Şolaň netijesi barada, şolaň zähmeti barada gurrun mertdutdy diýe hatip jumga namazda. Sonra jumgadan sonra bir jawan musulman sataşdy diýe şoňa haýsy jawan? Bir jawany ki 15 ýyl bäri 5 wagt namazy zol gelip okyp duran mesjitde. 15 ýyl bäri sefe evvellen 2-nji sefe geçmedik jawan oglan. Gize tahajjudy geçmedik jawan oglan. Namazdan sonra jumgadan sonra sataşdy diýe ýanky hatip. Aman jumgaý ki gurrun mertdi. Oham şoňa diýipdir, ey ustad diýipdir. Özüň bilýän mene beter dine gaýym durýan, dikkat durýan, daýaw durýan. Namazymy men ýerden mer geçiremek, sefe evvellen giza alamak. Näme paýdar, paýbent bolmaz zatlara da men paýbent bolupdun. Men bilen sahabalaryň farky näzire bolýar onu diýipdir. Sahabalar da zähmet çekdi, men de paýbent durýan. Men bilen sahabalaryň farky näme Hudaý Taalaň ýanyna şugurun sorady diýýär musulmanlar. Agyr sual. Çünki Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın bir hadisi var. Peygamberimiz aýdypdyr, la tasubbu ashabi. Men sahabalaryma sevmäň, dilinizi ýetirmäň. Näme diýip? İznden Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın mübarek hadisi var da, "Felaw anna ahadakum anfaqa misla Uhudin zahaban." Eger siziň biriňiz Uhudda gyzyl bolsa, ey musulman, bir ton, 2 ton näl, bir dağ, şodursa gyzyl bolsa, siz de şonu Hudaýyň ýoluna harj edip töketseňiz, ma balaga mutta ahadihim wala nasifahu. Şolaň bir azaşyk beren sadakasynyň sogawyna yetmeýär diýipdir. Sevmäň ola bilen işiňiz bolmasyn. Şon evveli İslamda ikmel bolanlar, gallary bilen, ýaşlary bilen öýüni süwürip sirip kollan janfada bolup dini ekdile diýipdir. O hadisi görüpdir, bu jawan oglan men bilen sahabaň farky näme diýip sual edipdi. Kellesin en akamda maňa wagt ber. Erti namazdan sonra sana jogap bererim diýipdir. Akşam bolýa, erti bolýa, ýanky ustad erti namazdan sonra doga edip oturyp mesjitde ýanky jawan oglany gözleşip. Jawan oglan gelmeýär mesjide. Gündoğya gelmeýär. Ýanky jawan oglan öýde ýatyp galýar. Sonra narahat bolýar. Näme 15 ýyl ber tahajjudy geçmedik jawan oglan. Ertidi geçipdir. Aglap geldi diye şeyhin ýanyş, ýanky ustadyň ýana. Onda ey ustad, ey şeyh, aglap ewne ýykylypdyr. Ýanky ustad da sorapdyr, "Hädiki jagalyň senlikdir?" Onda men erti namazdan ýatyp galdym, bir de diş gördüm diýipdir. Şu dişi aýdaýyn diýip aglady diýýär musulmanlar. Onda näme boldy saňa? Onda öten aşam Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'y dişimde gördüm. Bir eli bilen men tutuwaty, bir el bilen de sahabalaryň biri var. Şonda hyýawanyň orta arasynda dus Peygamberimiz tarafa aňyrdan bir maşin gelýär dişimde. Heýwara sürat bilen. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şu taýda darga akamda onçak maňa aýtdy, "Şu maşin menden saw" diýip şey diýär. Mendeki de akamda daş gözleýän, taýak gözleýän şu maşin wurzak bolýan, etjek bolýan zat tapamak. Ewurlyp Peygamberimizin ýanyna geldim. "Ya Rasulullah, zat ýok gurmana" diýip darga otykam.
O bir sahaba Peygamberimizden elinçe kakamda özün maşinin öwüne okladı. Jana çıktı maşinni mutavakkif boldy. Ey musulman dogallar, hakikaten rahmani diýişi. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın öwüne özün oklakamda näme edipdir? Maşyny saklapdyr. Diýjek bolýanym iki däne ders var. Adam dini bernamalardan, dini bir faaliyetlerden, hulasa dine rapti olan meselelerden mahrum bolsa, nämeden görmeli? Bir yerde biz biedep bolýar ey musulmanlar. Men bilen sizin kiýimiz hemmemiz bir adam. Rahatsırağa aýdyň. Es Huda juyim tawfiqi adab bi adab mahruman az lutfarab. Bir yerde nesip etmese, biz Hudaý Taala'dan daşalýar ey musulman dogallar. Nesip etmedi da bir yerden biedep bolupdyr. Sahabalar bilen bizim farkymyz näme zadatça? Sahabalar gördüňiz da maşynyň öwüne özüne oklapdyrlar. Emma biz maşynyň öwüne onjyda görüň gerek däl, kafir musallat bolana. Bize fakat Hudaý Taala we Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam istiýanlady şu teýýarjak ýol şeriýet, şu ýolda ýürümek gerek. Janyňa da zarar vermeýär, tükanyňa da zarar vermeýär. Tükanyny otur ertiden taýşam. Emma halal işle. Zinanaň bilen hoş geçir. Emma şeriýetiň söýýän formuny. Enataňa mehabbet et. Enataň kafir däl ki mehabbet et. Emma Hudaý Taala'ň söýýän formuny. Jaýsal behterin jaý, içinde namaz oky, namazly bolsun. İçinde mehmally bolsun, gawa adamdan basan öý bolsun. Ey musulman dogalar, hatta tarihte agzalyya inşallah bilen görüň, awadan görüňler soňuna gelir. Hazreti Zeyd ibn Desine diýen sahabe geçdi diýär radiyallahu taala. Hazreti Zeydden sorapdyrlar, muny kafirler ogurlapdyr. Azap berjek bol. Peygamberimizin ýanyna sahabalar şoň dinine girdiňiz, şoň ýyzyna düşýäňiz diýip oduň üstünde dirliň ýanýarlamışdyk. Ey musulman dogallar, oduň üstünde ýanýarlamışdyk. Hatta bir ette sahabalar ýürünmeriýär. Kömürüň üstünde ýatyrdylar men ýalaňaçlyn. Arkamdaki etli bişti, yağlı erip akmana durdu. Damıp arkamdan çıkyan yağlar şu közü söndürdü, ondan sonra kavga verdiler deyipdir. Emma imandan dänmendirler. Hazreti Zeyd ibn Desine bunu edam etjek bol kafirle ogurlaya. Şonu edamın başına indi edam olacak. Ya kellesi falta bilen çapılacak, kulasa canını alınacak. Şonda kafirlerin biri gelýär ýanyna. Ey Zeyd, näme güne galdың sen? Muhammed'in ýyzyna düşüp aleyhissalatu vesselam. Şumat arzu etýänmi sen? Şu Peygamber sen ýerine bolsa, sen de oruňa habar atylman öňküzendegiň bolsa, ölüme gelýätiň, öljek bolýatyň. Şonu Hazreti Zeyd diýen sahaba näme diýen? Sen şu Peygamber gel akamda men ýerime edam bolsun diýip diýen. Eger men edam boljak bolsam, yo edam bolmasam, Peygamberin ayagyna fakat oturan ýerine tikenlejek bolsa tikenlenmesin, kes kellem diýipdir. Şu Peygamber oturan ýerinde tikenlejek bolsa men ölmäne razy diýipdir. Sen näme gurrun aglaýan gelip edam diýen diýipdir. Her asyrda musulman dogallar Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın ýanyna adamlaryň derece tapşýanlyk tapsak bolsak, dini gujaklaylyň ey musulmanlar. Adamlar ýoldan çykyp baran asyrda şu ýolda ýürüýsek, Peygamberimiz näme isleýär bizden? Kafir musulman etmelmi? Ýok. Hemme zatly ýörüpdi. Bizden isteýän zady şu näme? Şu teýýarjak çeýne gelje duranlygyň batyn gadyryny bilmeli musulmanlar. Gadyryny bilensiň gelenlersiňiz. Şu Peýgamberiň nesebini bize tanıtmak gerek ey musulman dogallar. Peýgamberimiz öz mübarek hadisinde aýdýar: "Lem yaltaqi abawaya fi sifahin." Hazreti Adem atadan ta Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın özüne gelýänçe Peygamberimizin mübarek gowhary, mübarek nuri teleka adamdan, damerni bulaşan adamdan, fahşa gezen adamın olan üstünden gelmedi men diýipdir. Jahiliyet eserde bolsa, zina ýalak, fahşa ýalak, bieffeti ýalak, biderekçilik bilen o zatla bilen näde? Gawça adamlaryň üstünden geldi. Lem yazalillahu azza ve celle yunaqqiluni min aslabin tayyibe ila arhamin tahire. Hazreti Hatem atadan tamama sellim, dedem Abdullah selli
Her ata maňa ata bolan bolsa, we her ejede maňa eje bolan bolsa, arassa adamlaň hyýanat etmeýän, päli puşda bolan adamlar, fahisha zanazat bilen işi bolmadan adamlar, arak zanadan bizar adamlaň bilinden bir arassaja pek hayalca denanan gevresine geçip ondan sonra men dünya geldim dipdir. Kollu nesebin arassalaptır. Her kimde nesebinden bir arassa adam dünya gelecek bolsa, şudur şu ders ki ey musulmanlar. Yani biz yıla bir 6 ayda kelas bolacak ya 24 jalasa bolýar. Adam näçe ömür etjek de bellidir, gysgy geçýänimiz şu. Ýogsam şudur şu ders görüňlerden. Ya Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın hadis-i şerifinden aýdýar. Hudaý Taala insanlar yaratdy. Şonu insanlaryň gawsynyň arasyndan men şoňusundan iýerdi. Yani ýanky tevelludun gurluňy. İnki qaw asrda dünýä getirdi. Ondan sonra kabileler intihab etdi. İnki arassa kabileden boldum men dünýä gelşim. Öýler intihab etdi. İnki arassa öý hayaly öýden halal hor öýden dünýä geldim. Fa ana hayruhum nafsan we hayruhum beytan rawahu imam Tirmizi. İnki adamdan gawsyn men etdi dipdir Hudaý Taala. İnki adamdan gawsy diýip aýtdy. İnki adamdan gawsy etdi meni. Ve inki öýümde bereketli öý Hudaý Taalaň diýen edilýän öý diýip şowal diýýär musulmanlar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın evvelin yaratylşy meni aqidat harap adamlar kabul etmer. Ýöne gawjy bekleden galyň. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın yaratylşy nur. Kur'an bilen sabit. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Kad ja'akum minallahi nurun ve kitabun mubin. Sure-i Maidede Hudaý Taala aýtdy. Hudaý tarafdan nur geldi we kitap geldi. Tefsirlerde agzanly şu nur diýen Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam. Nurdan yaradylansan kad ja'akum nabiyyun nimedi. Ya eyyuhan nabiyyu inna arsalnaka şahiden ve mubashshiran ve nazira ve da'iyan ila Allahi bi iznihi ve sirajan munira. Sen çyredip nur edip iýerdik diýen Hudaý Taala. Nurdan yaradylanyň bir illatlarynyň biri. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın sahih hadisi we Peygamberimizin özü aýdýar. Men Hudaý Taalaň ewine duran bir nur tutdum. Hudaý Taalaň bir mahlugy bolan nur tutdum. Qabla halqi Adam. Hazrat Adam ata yaradylmaklykdan bi 14,000 amin 14,000 ýyl önce. Hazrat Adam ata yaradylmaklykdan 14,000 ýyl önce men yaradylan nur tutdum diýip Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam. Ya bir wagt Hazrat Jabir ibn Abdullah diýen sahaba Peygamberimizden sorapdyr. Ya Resulallah Aleyhissalatu vesselam, evvelin Hudaý Taalaň mahlugy näme diýenni nura nabiyike ya Jabir. Sen Peygamberiň nur diýipdir Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam bir nur bolup yaradylyp, ondan sonra başga da hadis şerifler we inşallah dünýä gelişi barada on geljek jeleselerde aglar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Hazrat Adam ata yaradylanda şo mübarek nur Hazrat Adam atadan geçip we Hazrat Adam atadan her arka geçende şonda keramet görnüpdir. On geljek hepde aglar inşallah. Her arka geçende şol adamyň ýüzi nurlu bolup gudratlar görnüpdir. Şeydik gidipdir. Oň bir mykdar nur galypdyr. Şu nurda ýeriň ýüzüne sıçrapdyr. Hatta Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın hadisi we mübarek hadisdir. Canımız feda. Ýöne manasyny aýdyn. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın öz hadisi we menden galan nurdan Hudaý Taala şalyny yaratdy diýär. Ýeriň ýüzüne nur sıçrady, şaly boldy. Onuň üçin ewliýalar Hudaý Taalaň söýýän bendeleri şeriýet diýdigim däl, ýöne saga bagzýan. Hudaý Taalaň söýýän bendeleri hemişe tuýjak bolanda salawaty bererdiler diýär. Näme diýip Peygamberimiziň artan nurundan yaradyldy diýip. Bir etde ewliýalar geçipdir Peygamberiň nur diýip dähräsiz elle bermändirler. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın yaradylşy. Ya özüňiz bilýändirsiňiz Peygamberimiz nur bolansaň ýörýänne kolgasy ýogutdy diýär. Ya Medine-i Munawwarada ýaşaýan äsrinde sahabalar gurrun merýä hyýawanyna giýjän bir wagtyna ışıklan ýok wagty. Hawada garamyk bolan ýagdaýda aýda ýok, ýyldız da ýok. Şonda Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek ýüzüniň nury Medine-i Munawwaranyň hyýawanlarynyň gapdalynaky diwarlara düşerdi diýär ýüzüniň nury. Nurdan yaradylan Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam.
Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın öz adı bilýäňiz Muhammed Aleyhissalatu vesselam. Dädesiniň ady Abdullah, kakasynyň ady Abdulmuttalib. Abdulmuttalib, Mutallibde Muttalib. Hemmemiz de bilýäs Abdulmuttalib diýip tanýýas Peygamberimiziň kakasy. Der asl Abdulmuttalibiň ady Şeybe. Şeybe diýdigi türkmenler arasynda da kadymda dahilýanmyş. Aksaç takýarlar gyzyň adyna. Näme diýip çağa dünýä gelende yaş wagtyna aýrylýan bolmaly bende galmaya aksaç takýarlar saçaga garryp dünýeden geçsin diýen ýalar. Araplar arasynda Şeybe diýdigi şeýip diýip saçyň agyna aýdylýar. Abdulmuttalibiň asl ady Şeybe. Ýöne Şeybe bolan bilen o meselen saça agaryp dünýeden geçsin ondan şeýle dahilmandyr. Abdulmuttalib dünýä gelende defesinde bir näçe däne gyl agytdy diýe. Galany gara şondan şeýle aksaç takdylar diýe. O näzir Abdulmuttalib bolýar. Abdulmuttalib diýdi Muttalibiň hyzmatkary, berdesi diýdigi. Muttalib kim? Muttalib ýa-ni Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın garry kakasynyň dogany. Peygamberimiziň dädesi Abdullah, kakasy näme? Abdulmuttalib. Abdulmuttalibiň dädesi Haşim. Haşim bilen Muttalib dogan. Haşim bilen Muttalib dogan. Haşim Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın garry kakasy bir wagt Medine-i Munawwaradan bir Salma diýen zenane bilen izdiwaç etdi. Sonra Salma diýen zenanesi bilen izdiwaç edenne bir näçe wagt geçenden sonra Şam şerife baranny dünýeden geçýär Haşimiň özü. Aham Muttalib bilen Haşim de dogan. Aham o tarafdan da ýa-ni Haşimiň de ogly Şeybe diýen ýa-ni Salmadan Şeybe dünýäge gelýär. Enesi Salma özü Şeybe, dädelerde Haşim, emularda Muttalib. Şam şerifde gezip beren ýagdaýda Haşim dünýeden geçýär. Aham eýdip ýa-ni Muttalib de Medine-i Munawwarada ýaşap beren ýagdaýynda ýa-ni Haşimiň zenanasy Salma bilen Şeybe gelýär. Gel öz ýurduňyzda adamyňyz diýsen aýryldy. Şonda Medine-i Munawwara gelende bular eýe bolup ýa-ni Haşimiň zenanasy we Haşimiň ogly bolan Şeybäni Muttalib ki Haşimiň dogany Mekke-i Mukarremek getirýär. Şonda Mekke-i Mukarremek getirenni öz ogul dädigine bilýärler. Ay bir de bir berdesi bolmaly Abdulmuttalib diýip şondan galy diýeýim Allah. Ýa-ni Muttalib emusynyň ady. Abdulmuttalibiň dädesi Haşim, Haşimiň dädesi Abdumanaf, Mughira da diýerler. On atasy Qusay. Qusay diýdi öýden der asl ady Zeydmiş. Qusay diýdi daşrak ýaşaýan adama Qusay diýerler. Bir jawalykdan, oglanlykdan daş ýaşansaň Qusay diýipdirler. Bulan geň gördüňlerken aýsam şulan her aýsynyň bir paklygy barada, arasalygy barada taryh dol gaw gördüňler. Ýöne aýsamay musulman kışşykyp gider. Qusaýyň dädesi Kilab, Kilabyň dädesi Morra, Morraň dädesi Ka'b, Ka'byň atasy Lu'ay diýe, Lu'aýyň atasy Galib, Galibiň atasy Fehr, Fehriň atasy Malik, Malikiň atasy Nazr, Nazryň atasy Kinana, Kinanaň atasy Huzayma, Huzaymaň atasy Mudraka, Mudrakaň atasy Ilyas, Ilyasyň atasy Muzar, Muzaryň atasy Nizar, Nizaryň atasy Ma'ad, Ma'adyň atasy Adnan. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın sahih senedi setterse tamamı tarihdarlar, muvarraklar ulamalar muttafaq bolan senedi ve selseles Adnan'a çelli muttafaq şula diye. Mundan anlık qaçışıptır, tarihte ihtilaf optur. Hatta Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın özü angarsın sananla dädem Abdullah'dır, kakam Abdulmuttalib'dir, qarra kakam Haşim'dir deyip ta Adnan'a çellim özü sanardı. Adnan'ın anırda keplemerdi diye yer gözlerde sukut ederdi. Hem soralarına yine cevap vermerdi. Hatta bir kısri sorandan sonra bir vaxt Peygamberimiz aýdypdyr, "Kezeben nasabun." Adnan'ın anırda men arkam deyip aýtýarlar, yalan alýarlar deyipdir. Şon daqiq belli denemeňlermedi. Behar hal aýdyljak bolýan görnüňler paktarin adamlaryň ösübilen Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'yň dünýäge gelmekligi. Inde bir görnüňme Qurayş diýerler Peygamberimizin taýfasyna. Qurayş diýip näme diýip diýerler? Ýa-ni asl Qurayşyň özü kim? Qurayşyň özü
Bir ette ulamalar ki ekseriyet ulamalar nazır diýerler. Kenan'ın oğlu olan Nazır'a Kureyş dipdirler şoň özüne. Bir ette tarihtanlarda Nazır'ın bir oğlu var Malik diýerler, Malik'in oğlu var. Yani Nazır'ın agtygy olan Fihr diýer. Fihr diýerler. Şoňa Kureyş dipdirler. Bir ette ulamalar Nazır'a Kureyş dipdir. Bir ette ulamalar Nazır'ın agtygy olan Fihr diýerler. Şoňa Kureyş dipdir. Näme farky var? Mane tatbiq berýärler. Bir wagt Nazır derýa gitdi diýär. Taymil bilen. Şonda derýanyň içinde bir Kureyş diýen bir ulukan balıklaryň biri Arap dilinde bir ulukan balyk aýdylýar. Gelip bolara hamlet diýär, hujum getirýär Nazır'ın taymylyna. Şonda ýanky Nazır beter awça adam bolan soň ýanky ulukan balygy ony oku bilen öldürüp kellesini kesakam Mekke Mukarreme getirýär. Ýanky balygyň kellesini öldürenden sonra kesenden sonra Mekke Mukarreme getirýär. Nazır diýerler muňa. Ulukan balyklary awadyk gelýän adam şonuň ýalak myň kabilesi de beýleki kabilaňlaryň ýanyna güýçli şoja diýip şondan şeýim Kureyşde diýdiler diýipdir. Bir ette ulamalar aýtdy Kureyş diýenden hedef Nazır ýa Fihr oňa gurrunga ikisini de Kureyş diýipdirler. Ýöne näme diýip Kureyş diýipdirler. Bir ette ulamalar Kureyş diýen balygy seýd edip gelerligi sebepli diýipdir. Bir ette ulamalar Kureyş diýipdir asl şu üýşmeler aýdylýar beter bir märekes kän milletmiş şondan şeýim diýipdir. Bir ette ulamalar Kureyş diýip bir wahide puly aýdylýar gadymda beter tijarety ökde bolansoň şondan şeýim diýdiler diýipdir. Ve her hal Kureyş taýfa Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın nesebi bolansoň beter Hudaý Taalaň ýanyna erzeşiken. Hatta Kureyş taýfaň bir ýeýlagy, gyşlagy meselesi barmyşdyk. Kışın gün hava sawuk bolansoň Yemen'e karşı gidýärlemişdik gyzgyn ýere. Tomsun gün hava gyzgyn bolansoň Şam şerife gidýärmişler. Şolaň seferlerini Hudaý Taala Qur'an-ı Kerimde Sure-i Kureyş'te getirýär. Li ilafi Kureyşin ilafihim rihlataş-şitâi was-sayf. Kureyş'in seferlerini Hudaý Taala Qur'an-ı Kerimde agdýaý musulman dogallar. Yine bir nesebe mübarek barada aýdylan gurrun biz heýwara hormatyny saklamaly. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Kıyamet gün hemme asbaplar, hemme ansaplar kesiljek, meger men nesebim we sebebim kesiljek dälipdir. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselama qarnaş bolsa, famil bolsa kıyamatda paýwa peygamberimizden. Şonuň üçin Hazrat Ömer radıyallahu taala Hazrat Ali'nin qyzy bolan Ummu Kulsum özüne jürtledi diye. Peygamberin agtygy özden anasy bolýar. Nämeden çyry? Kıyamatda hemme zatla kesiljek, hatta qarnaş bolýar, nesebin hormatyny saklar ýalak başga da kän gurrunlar bolup duran musulman dogallar. Size aýdajak gurrugum Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın ady näme? Aydın salavat diýerin Aleyhissalatu vesselam. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek ady Muhammed ýerde. Asmanyna Ahmet. Adam namaz okuýanny ruhu asmana gaşyn uçýar, arşyň ýanynda duran ýalak. Peygamberimiziň ady ýerde Muhammed, asmanyna Ahmet. Onun üçin namazda Hudaý Taala bir tor bize ibadet buyurupdyr ki insan Ahmet bolýar. Dik durany Ahmediň elefi hesap, rukusy Ahmediň haysi hesap, secdede Ahmediň mimi hesap, attahiyyat okuýan otýan de hesap. İnsanyň ruhu Hudaý Taala gaşyn uçansoň. Ondan bärde ruzmerre ýaşaýyşda hemme insanyň yaradylşy Hudaý Taala Muhammed diye kellesi mim hesap, elin şoforum açdy hay hesap, yan maşy mimi hesap, aýagynyň arasy açylýar de hesap diye. İnsanyň yaradylşy Peygamberimiziň ady diye. Ohm ewliýalar aglaýanmy şey musulmanlar. Hudaý Taala meni Muhammed edip yaratdy şoň adyna. Şoň adyn men günäň ýüzüne süýräp bermek gelşýär diýip aglardylar diýe musulmanlar. Hatta şeýle muhterem bolansoň kıyamatda cehenneme insanla girenne Hudaý Taala hilkatyny ütgetjek diye. Allahan dişleri boljak, dilleri boljak, elleri boljak. Näme diýip Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın Muhammed şeklinden insanyň hilkaty ütkep oham alaba girmeli. Her kim Muhammed atly bolsa, şoňa kän mehabbet edin. Peygamberimiziň atlaşynyň hormatyny. Muhammed canlyň
Eger ýöne ýaşy söz bilen dogry ýola getirip boljak bolsa, urmaýlyň Peygamberimizin hormatyna. Ewliýalar bolupdyr dehretsiz Peygamberimizin atlaşynyň adyny tutmardy diýe. Şuman men adym Muhammed bolsa, maňa dehretsiz men adym tutmardylar Peýgamberiň atlaşy diýip diýe. Eşq diýerler, mehabbet diýerler musulmanlar. Ya şu barada ýüride bir hususi bir kitap var Peygamberimizin adynyň fazileti barada mutala edin. Elbette Arabi dille. Hatta gurrun beriye ulamalar bir yerde jelese bolsa, şu jelesede de Muhammed atly bolsa, şu jelese hemişe netije ýeter diýip aýtýarlar. Şu jelese hemişe bereketli bolar. Şol Peygamberimizin atlary. Başga da kan gurrunlar var musulmanda boldy. Ya sahabalardan Hazreti Enes Peygamberimize 10 ýyl hyzmet edipdir. Hazreti Sabit ibn Esed diýip bir ewliya geçipdir. Tabiinlerden sahabany gören, öz Peygamberimiz görmändir. Hazreti Sabit ibn Esed ölmäke dua etdi diye. Ya Rabbim, hemişe sen taatynda we ibadetinde ýaşap ben. Ölsem ben ibadet edip biljekdim, namaz okuyup biljekdim, seni hormat edip biljekdim. Bir dua etjek diýipdir. Şu duam hatta imkan bolsa kabul et diýipdir. Hazreti Sabit ibn Esed näme dua? Ya Rabbim, eger bir nefere şu kabirde namaz okuymak nesip boljak bolsa maňa nesip et diýdi. Sonra kabirde jaýlap üsün kumdan doldurallarından sonra şu kabira barıp kulak goýallaryny Kur'an-ı Kerim eşitdik diye şon kabirinden. Hudaý Taala'nın kudreti bilen şumada çellim şaýat namaz okuyup duranlar. Şu beýik ewliýa Hazreti Enes görende hemişe eline oşardy diye. Näme diýip oşaýan diýerlerini Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek elini degen elli yerdi diye. Kan sahabalar bolupdyr, hadis ders berýän ustadlaryň barıp diline oşardylar diye käde. Näme diýip Peýgamberiň sözüne aýtýan sen diýip. Kan ewliýalar geçipdir, Peýgamberiň sahabasyny barıp gözüne oşardylar diye. Näme diýip şeýtýan diýende, onda Peýgamberi gördü şu gözle diýip. Hatta sahabalaryň özüne bir sahaba geçti, ben nohuda radıyallahu taala bir sahabalaryň bir Peýgamberimiz kellesinden şeýle çekipdir. Elbet mehabbete ihtiyacı olmalı. Peygamberimiz şeýle çekenne dünýeden geçýän saçyny sıyırmadı diye. Peýgamberiň ellegdi bu saçlara diýip. Şu saç bilen kıyamata geçip ot degmer. Şu umit bilen diýýim musulmanlar. Peýgambere näçe mehabbet etsek edivermeli. Ýöne in kolokan mehabbet, in kolokan Peýgamberi begendirýänler şeriatini eýe bolmak we gaýym bolmak musulmanda boldy. Ahyrky jogurluňy da bir wagt Hazreti Ömer ibn Abdülaziz'in bir kenizi vardı diye Habeşe'den, Etiyupi taraftan alıptır. Hazreti Ömer ibn Abdülaziz radıyallahu ta'ala o keniz, o berde, o qornakta günnüde şoňa hyzmet ederdi diye, öýünüň işini bitirerdi diye, gije bolanna, ýatsydan soňra bolanna ibadete meşgul bolardy diye. Şonda bir wagt Hazreti Ömer ibn Abdülaziz gije oğrunça şonu mesela penceresinden otağından kulak asıptır. Şonu şu dogany diye Allahümme bihubbike iyyaya en tagfirali. Sen beni gawwaransan, sen maňa mehabbet edensen, sen ýanynda men mahbubiyetim var. Şu mahbubiyetin hormatyna men günäm geçdiydi diye şu dogany diýdi. Oňa şonu Hazreti Ömer ibn Abdülaziz sorapdyr, gaftan gelakamda. Ey gyrnak diýipdir. Gorkmaýanmy diýipdir, olakan zat aýtýan. Hudaý meni gawwarýar diýip şu etdaňma, Hudaýyň ýanyna mahbub diýip şeý diýen sen nipdir. Men seni gawwaransam diýmella. Sen meni gawwaransan günämi geçdip şondylyň diýdi diye. Oňa şonda ýanky keniz jogap berdi diye. Ey amiral müminin, eger meni gawwarmaýan bolsa, gijen bir wagtyna dergasyna çagyrakamda sen padişah bolupdyr, musulmanlaryň başdagy bolupdyr, gözüňe uky bermerdi diye. Seni yatıryan Hudaý maňa da ibadet nesip edip öz dergasyna çagyrýar, öz huzuruna çagyrypdy. Gawwardygdam şo. Gawwardyg diýip. Şo naglady diýýär musulmanlar. Geljek bolsa adam kändir. Şu jelese getirýärdi. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'yň gurrugyny eşitdirip oturan Hudaý Taala bişek şu Peýgamberiň ýanyna we öz ýanyna mehabbeti bolansaň, mahbubiyetiniz bolansaň kelase gelenlersiňiz ey musulman dogalla. Ýöne ýolumuz uzakdyr. Biz dünýeden geçsek-de bizi meňzeş bir adam şu jelese otursun. Ýol uzakdyr, 1 ýyl 2 ýyllyk däl. Şol Peýgamberimiz Aleyhissalatu vesselam'yň mübarek gurrugy bolansaň,
Min gawja şayet näçe ýyl tul çeksin, Peygamberimizin özüne arka bolup bilmedik, daha bolup dur bilmedik, sefer bolmadyk. Hatta şu kelase gelip Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın ruhunu hoş etmekligi bize arka bolan ey musulman dogalla. Hudaý Taala hiç käsege namarda zar etmäni. Hemçirani ki şu Peygamberin gurrunu eşitmek size nesip bolşy ýalyk cennetde şu beýik Hudaýyň dostu bilen hemişe hoş bolup ýaşamak hemmäge nesip etsin inşallah. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.